iller näme diýer, iller näme diýer, iller näme diýer. Bu videoda açyk öz içimdäki zatlar gurlasym gelýär. Aslında men bu videony düşürjegem däldim. Her videomda şey diýen. Daja şu wagdam şu videony düşürip otyrmam bilen çekinýän. Sizin nähili kabul etjeňizi bilemok. Psikolog bilen gurlaşyp çözüp bolaýmasa o zatlary. Ýöne iň gowy psikolog diýerler, sen özüň diýerler. Öz-özüň bilen ýeke galýaň, öz-özüň bilen gurlaşýaň, uruşýaň, söwüşýäň. Iň soňunda düşünýäň şo hemme zat gowy na samym deli. Hemme zat gowy ýöne ýöne starat etmeli. Ýene azajyk starat etmeli. Geçen videomda däl-däl ýazdy kommentariýada. Birazjyk özüňi ynamlyrak bol, dogumlyca bol zat diýipler. Gorkýan, dogry aýtsam. Gorkýan sebäbi sizin näyle kabul etjeňizi bilemok. Iller näme diýer? Iller näme diýer? Kiçiligimden bäri iň köp eşitýän sözlerden biri. Sende başga söz bolsa kommentariýada belli, maňa okamak lıkkyl bolar. Arada dostum bilen gurlaşyp otyrym. Ýa-ni şolýa-da näme üçin ýa çasta video çykaramok diýip. Ana oturup pikirlenýän. Video düşürüp başladym. Näme üçin hepde bir gezek ýa bolmasa 10 günden bir gezek täze video düşürüp şolary goýamok. Şo zatlar etmeligimi bilýän. Ýöne näme üçin edemok? Şo soraw öz-özüme berdim. Öňe bahanalam nämedi? Kameram ýok diýädim. Tam telefonuma düşürýärdim başda 5-6 sanalyk video düşürdüm. Ondan kameram ýok diýip bahana tapan boldum. Ay bu telefonum gowalanyk, beýle iPhone 11 tipo kamerasy gowy däl. Aslynda 4K FPS hemme düşürip durlay tak Instagram, TikTok 1080'den köp nemeden ok 4K'da çeken ok daja. Ýene bahanalanmady tipo çyram ýok diýädim. Ondan mikrofonum gowy däl diýädim, wapşe ýok diýädim. Her hilek bahana tapýardym da. Adamlara allamokdym danym, özüme allaýardym. Iň esas problema da şolnamy kadýar. Öz-özüňe hakykat aýtmak, hakykaty boýnuňa almak gaty kyn zat. Düşündüm, esasy problema telefonda da däl, kamerada da däl, çyrada da däl. Ýa bolmasa aňrymdaky fonda da däl. Beýleki adamlar prosta eline telefon alyp, tam köçede ýörap barýakda öz içindäki pikirlerini aýdyp, ýa bolmasa tam prikolşyk tigirläp galyp gidip börenlerim bar. Ol zatlar meň içimdäki bahana esas problema bärdidigini şonda düşündüm. Ýok, men most bir onuň öňem düşünýädim. Ýöne şonu boýnuma alasym gelmedi. Ýöne şu wagtna boýnuma alýan. Şo esas problema mende, men prosta her hilek bahana tapyp öz-özüme allap ýören ekenim. Ondan şo bahanalar balygy sebäpli ýuwaşdan jemläp uğradym, tam çyrajyk alan boldum her aý. Aňryma 5 mandatan bolup, telefon täzeledim. Garaz şo zatlary jemledim. Sirawno hissa edemok. Wagtym bar bahana tapýan, ay men köp işleýän, köp wagtym işte bolýan zat. 5 günläp öz-özüme garşy gidip, öz-özüm bilen uruşyp, söwüşip, ahyry kamerany ýakyp, çyralara düzüp, bir zat düşürmäni, ýa-ni şu videony düşürmäni öz-özümi zordan zastaw edip otyrym. Näme üçin öz-özümi zastaw edýän? O soragyň jogabym men şu bir zat etmeligimi düşünýär. Näme etmeligimi bilemok. Ýöne içimden bir zat alyp gelýär şo men bir zat etmeli. Beýdi ýatyndan hiç il peýda ýok. Beýdi ýatsam ýene ýatyp gidibermeli. Hiç hilek bir özgörüş bolmaýar, öz-özümi ütgetmeýän, öz durmuşymy ütgetmeýän, öz geljegimi ütgetmeýän. Monах, который продал свою Ferrari audio knigada dinläpdim. Eger sen durmuşyň bilen özüň bir zat etmeseň, durmuş onda sen bilen bir zat eder diýip. Durmuşy ütgetmeligimi düşünýän, ýöne näme etmeligimi bilemok. Video düşüresim gelýär. Ýöne hiç ilham ýok, hiç hilek pikir ýok kellede. Allym, açdym kameramy. Indi tema gaýdyp gelesim gelýär. Ýanky näme diýjek iller? Olaram sen bir zat diýmegden gorkýamky. Ýagny seret, meň üçin sen il bolsaň,
Seň üçin men il bolýan dogrymy? Sen kommentariýada birda ýazmaňdan gorkýan bolsam, sende de şonja gorky barmy? Al bir wideony düşürmäkäň, men birda diýerine öýdüp gorkýanmy? No, opşym diňe men näme men ýaly adamlaryň bir zat diýmeginden gorkýanmy? Şo hakda biraz pikirlenip gör. Iller köp zat çözýär. Biziň näme giýmeliligimizi, nirde iýmeliligimizi, näil maşyn minmeliligimizi, nirde ýaşamalygymyzy, näilik jaý bolmaly. Opşym hemme zady şo iller çözýär. Näme üçin meň üstümdäki eşik size pofik bolmaly. Daşy şu adam şu oturuşyma seredýänlänim, içimden pikir edýänler, kamerada normalny görünýärmi? Tam aşakda bir kommentariýada ýazaýmasyn, oturuşuň dagy näile gaýlat diýip. Daşy şu wideony düşürip ötürkamam. Siziň ýazjak, ýazmajak zatlaryňyz hakda pikir edýänler, siziň görüp diýjek, nimeje ýa etjek pikirleriňiz hakda pikir edýän. Aslynda näme üçin şo zatlar meni hiç ilek bir gyzyklandyrmaly. Ýöne gyzyklandyrýar. Sebäbi olam düşünýän şo kiçiligimden aýdylan, ögredilen, beýtme, eýtme, onuň dogry däl, munyň ýalňyş, iller näme diýer, iller näme diýer, iller näme diýer. Hiç kim günakarlamak. Sebäbi ýanky aýdyşym ýaly iller gaty köp zat çözýär. Daşy men şu wagt näile oturmalygma hiç çözýärmi? Seretdi ýa. Şu zat ýaman gowzada, täze, trend, moda, görýärmi näile ýanýa, görýärmi näile zady diýip şeýdip iller şu zady priznawać edýär. Iller üçin şu zat gyzykly bolsa, senem pikir edýän şo, bah, iller diýän bolsa dogrudyr, şu zat действительно gowzatdyr, maňa gerek zatdyr diýip. Ondan barýan, alýan şu zadylar. Alýan, şey diýip getirip goýýan, iyi düşünýän şu zat wapşe sana gerekkel. Wapşe sen diýen zadyň däl. Ondan ýene bir zada garaşýan, şu zady alyp illen görüp, "O, näile o, sende de barmy bu zat? Betay sen zat" diýmegine garaşýan. Aslynda onýa bolanok. Näme üçin onýa işlänok? Naprimер, Gucci, Versace, tam ýene bir topar brendler iller öwýär, geýýär. Ana sen görýän, o, bet krasowkaň balaý Nike, Travis Scott bilen kollaborasiýasy. Bah, owadanay. Menem almalay, senem alýan, geýýän. Garaşýan şo, sana da şonýa bir zat diýmeklerine garaşýan. Ýöne hemme kişä pofik. Hemme kişä bildirenok sen Nike Jordan'namy ýa Travis Scott bilen kollaborasiýasynamy wapşe hiç kime bildirenok. Sana daja gelişenogam. Ýöne şol illen bolýa diýmek üçin, illen makullamak üçin, illen adabrenýesi üçin sen özüňe gerekkel zady alýan. Tolk ol zat hakda gurrun diýe bärdäler. Bärde absolutno zat hakda gurrun diýer. Men ýene bir zat bilesim gelýär. Ýani diýipdim şo, sen men üçin iller bolýan. Men aýdan zatlar, menne bolup geçýän zatlar sende bolýarmy? Maňa şol gyzyk. Nädip marketologlar, reklamşyklar illeriň näme diýmegini sen kelläňe guýýanlygy. O hakda bilema aýratyn video düşüräýmesem, sebäbi bu videoda prosto içimden gelýän pikirler aýdasym gelýär. Iller hakda. Sizde näilek bolup geçýäni bilesim gelýär. Şoň üçin düşürip ötýän mana kanal açamda aslynda men Euro dutýalar interview alasym gelýär diýdi şonýa bir talantly adamlar tapyp edip şolar bilen gurlaşasym gelýär. Soň düşündim şo otak girmek gerekkel maňa. Birinji çykaran videom ondan interview aldım birinden. Ikinji videom ýalňyşmasam YouTube'da yer titreme hakynda onda da bir 100 200 prosmotrum ýalňyşmasam da. Bir iki sanam
kommentariýa amma. Soňundan birazjyk prikol videolar düşürem bolup başladym. Olam hiçilek göremedi. Ondan arada Türkmen rap hakda birazjyk düşürdüm. Özüm näňäme aýtdym. Olam gowy gitdi bilýärmi? Gowy prosmotr ally. Ýalňyşmasam 12.000 prosmotrum bar şu videoda. Saýyk däli, rapli dil, ol bul şolatlar hakda. Most bu trend nimeleri, temalar aldymdam, şolar aýtdym. Şoň üçinem ýöredi, şonça adam gördü. 12.000 adam, 12.000 prosmotrum Türkmen auditoriýasy üçin nol account diýip hasap edäň, nol accountda gatdy gowy. Ondan soň kommentariýada ýazyp başladylar. Ay saýyk däliň iblis albomuna abzor edäý. Onam şol ýanky 12.000'lik videomda aýdypdym şo ýok men abzor etjekkäl, potom şo уже etdiler zat diýipler. Ýöne şo adamlaryň ýanky iýleň diýenligi üçin men aldymdam abzor etdim. Ýagny öz-özüme garşy gitdim. O videomam ýöremedi. No saýyk däli zat görüp dur, tam kommentariýa ýazypdyr, aýdypdyr. Gep onda däl, gep iýleň diýen zadyny edip öz isleýän zadym dällanym, öz etjekkäligiň zadym etdirdiler düşünýärmi? Ana şonu diýjek bolýan. Etdirdiler diýip meni hiç kimem zastaw eden okdalym. Men öz isleýän zadym dällanym, şol iýleň isleýän zadyny etmeli boldum. Olam men göwnüme yaramady. Şu wagt rezultat görýän hiç ile göwnüme yaranok olam meňle. Problema mende dällanym, men daşdöwürümdäkileri, diňe daşdöwürümdäkilerden men sizi kabul edişimde, no durmuşy görüşümde, ana problema şonda. Men problema sizde de diýip biljekkä, problema iýlerde de däl. Iýlerem häl aýtdyga, men üçin siz iýler bolýan, siz üçin men iýler bolýan, bir-birine baglanşykly bolup gidýär. Zäp bas kanaly, indiki videoda görüşürüz.